Üç doğan. Ulu bir oğan çetindäki al elwan güllere birenen ýaýladan bal toplamak üçin 3 tane doğan balarlar atalary bilen ýola düşdiler. Olar indi bir näçe günler işläp ýörüşlerini ýyllaryna gaýtmaly günlerem golaýlaýady. Emma toplamaly ballary toplap bilmän kösenýädiler. Günleriň ýerine atalary 3 agtynam ýanyna çagyryp, agtyklaryna agdybirlikde bal toplamagy maslahat beripdir. Körpeje ary: "O nähil agdybirlikde?" Atasy: "Siziň ulagaňyz ýeserje güllerdäki ballary ýygnasyn. Anha sen çyparjam. Agaň ýygnan ballaryny bärik bolýan ýermede daşarsyň. A sen bolsa körpejem, agaňa haýsy gülüň baly köp bolsa görkezersiň. Menem bärde ýygnaýan ballaňyza göz gulak bolaryn. Hemem gün ortalyk nahar taýýarlaryn. Anha şeýdip, agzy berse bal toplasaňyz, işimiz derrew biter durup berer" diýip düşünürpdir. Üç doğan atalarynyň aýdyşy ýaly herse öz etmeli işlerini edip bal toplamaga başlapdyrlar. Bütün gün işläp ýadan doganlar bolýan öýlerine gelip görseler, öň uzak gün işläp bir golça bal ýygnan bolsalar, indi 3 golça bal ýygnanlyklaryna göz ýetiripdirler. Şeýdip doganlar agdybirligiň nähil uly güýçdüğüne düşünipdirler. Atalarym agtyklarynyň işeň ýerligine, agdybirligine gowanyp: "Berekella balalarym. Agzy bir bolsaňyz başarmajak işiňiz bolmaz. Anhanny bu ýylky toplamaly balymyza az wagtyň içinde topladyk. Indi öýe gaýdyp diýince alaýsagam bolýar" diýip owadaky öýlerine gaýdypdyrlar.